Salam aleyk mehriban adamlar. Sağ gurgun oturan mısınız? Mukaddes maşgala ocaklarınıza agdabirlik, döwletlilik hemra bolsun. Ediz Türkmen halkynyň bagtly geljegi üçin, adamzadyň parahatçylykly ýaşaýyşy üçin gijetini günnit edip dünýä nusgalyk işleri durmuşa geçirýän milli liderimiz Mehriban Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan ähli tutumly işleriniň elmydama rowaç almaklygyny arzu edip Türkmenistan UNESCO diyardan ýaýran ýollar atly gepleşigimiziň nowatdaky sanyny görmäge çagyrýar. Biz bu gepleşigimizi ozalam habar berişmedi ýaly Birleşen Milletler Guramasynyň ilim, bilim we medeniýet baradaky ýürüteleşdirilen guramasy bolan UNESCO-nyň işleri boýunça Türkmenistanyň milli toparlygyň sekretariaty bilen bilelikde taýýarlap miras teleýaýlymyna ýygyderli size ýetirip gelýär. Edid adamlar, biz gepleşigimiziň bu gezekki sanyny Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň Bawarap owasyna bolup taýýarladyk. Biz bugün Türkmeniň ak öýüne Türkmen zenanlary, gelin gyýzlary, enelerimiz, jigilerimiz, uýalarymyz bilen bilelikde ýygnanyşyp Ahal welaýat zenanlar bölümi bilen ine bilelikde bir öz boluşly Türkmeniň mukaddes maşgala ojagyny kemale getirdik. Ine şu görünýän görnüşde Türkmeniň ak bäwekli sallançagy görünýär. Biz size ýygyderli gepleşikler toplamyny ýetirip gelýär. Olam size ozal habar berdik. Bizim bir näçe gymmatlyklarymyz UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň hem bütün dünýä mirasynyň sanawyna giýirilendigi hakyna buýsunup ençeme söhbetli görnüşleri taýýarlap size ýetirip gelýärdik. Ine Mehriban Arkadagymyzyň başlangyç goýmagyny, hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyzyň baş tutanlygyny, bu döwletli işler dowam edýär. Şeýlelikde Türkmen halkynyň at-awray mertebesi dünýäde täzeçe dawaralanýar. Ine ýakyn günlerde çağa sallançagyny ýasamak we howdy ýerine ýetirmek diýipleri hem UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň sanawyna giýirilmegi uğrunda şu günlerden ýurdumyzda tutumly işler durmuşa geçirilýär. Ine şu uğurlaýyn bizim gepleşigimiziň şu gezekki sanyny ýa-ni size mälim edişimiz ýaly Ahal welaýatyna bolup taýýarladyk. Anha bizim söhbetdeşlerimiz Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň ak gyňaşly enelenmez zenan kalyby ordeniniň eýesi Any Şeker Nurmämedowa hemde ine ogly gözel Muradowa. Töwerek daşyňa teredýän Türkmeniň ak öýi, anha törünne tallançagy, bäwegi, Türkmeniň mukaddes maşgala ojagy, nesliniň bir geljegi bilen baglanşykly, nesliniň edebi terbiýeti bilen baglanşykly biraz söhbet etsek, ine ýaňy aýtdyk şu çağa sallançagyny ýasamaklygyň özi Türkmenni öz boluşlugy eýedir. Heme çağa sallançagyny ýasamak hem howdyny ýerine ýetirmek däpleri geljekde UNESCO-nyň maddi medeni mirasynyň sanawyna giýirilýär. Diýmek Türkmeniň şu ugurlaýyn şeýle bir baý durmuş tejribesiniň bardygyny dünýä äşgär etmekden ibarat. Şu maksatnamalaryň düýp özeni. Özem Täjikistan Respublikasy bilen bilelikde biz şu hödürnamany taýýarlap hödürleýär. Bu diýildigem halklaryň şu ugurlaýyn işleriniň düýp köklerini ugurdaşlygyň, miňdeşlikleriň bardygyny bize mälim edýär. Indi biziň hut öz watanymyzyň çäklerine de durly welaýatlarda şu işler durluçe durmuşa geçirilipdir. Ahal sevitlerini kadimiyette çağa sallançagyny ýasanlaryny nähili ýasapdyrlar, nämeler gerek bolupdyr. Ine şular barada söhbetdeşlige başlasak. Sağ ol Täze Uljan. Sözümiň başyna men Türkmen halkynyň milli lider gahrman Arkadagymyza, hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyza, şu Türkmen halkynyň milli mirasyny dünýä ýaymakda, geljek nesillerimize ýetirmekde, maşgala mukaddesliklerimizi gorap saklamakda dürüdip berýän ajaýyp şertler üçin, mümkinçilikler üçin tüýs ýüregimden, ene ýüregimden sag bolsun aýtýaryn. Bizim ençeme milliliklerimiziň UNESCO-nyň adamzadyň maddi medeni mirasynyň görnükli sanawyna giýirilmegi bizi eneleri tüýs ýürekden megenlerýär.
Näyan sözüňizde aýtdyňyz. Sallançak ýasamak we hudunun hem UNESCO-nyň tanygyny hüdürlenýändigini isdip biz hasy begeni batýar. Türkmeniň sallançagy adam döräli bäri dowam edip gelýär. Sallançak, ene, hudu, olaň üçüsi bir bitiýär. Maşgala. Şoň üçin irki döwürlerimizde sallançagy şular ýalaky alaja ýüp bilen, inha kilim bilen hem sallançagyň arasyna taklar ýalaky aralyk agaç bilen hem sallançagyň bagy bilen gurnap gelipdirler ene mamalarymyz. Ene mamalarymyza çağajyklar dünýä iýneni irki döwürlerden bäri sallançagy mama sowgat edipdir. Şonu mama sallançagyň ýüpü bilen kilimni dokap sowgat berer eken. Ne şol kilim hem meň mamamyň dokan kilimi, ulu doganym dünýä iýneni mamam getiripdir şonu. Sallançak ýüpü bilen alaja ýüp bilen. Ol ýüpem nämeden örüpdir? O döwürlerde bular ýalaky ýüpler ýok-da. Goýunyň ýüňünden egirip şol düýän ýüňi bilen ikiden garyp, şonun sallançagy ýüp örüp getiripdir. Şu sallançak kilimini on mer çağa urelen. On her Gül Sultan Janım 12-nji çağa bolup urelýär. 54-55-nji ýyllarda dokalan kilimsi. Töweleme. Ine bir öýde bir sallançak şol öýüň ähli çağalaryna, ähli nesline hyzmat etse gowurlypdyr. Edil şol diýilýän zatlar hem ine durmuşda amallygyna biz göz ýetirýär. Edil siziň şu gurrunňyzdan hem görýäňizmi 11 çağan ulalyp 12-nji perdendim ine Gül Sultan Aktyjaňyz ine şu sallançak kilimde öwrenilýär. Ne hil ýaxşy ýörelge türkmeniň adatlary. Şu zatlar sallançak mukaddes zatda. Ol öýde hiç kime berilmeýär. Şol gelen öýüne arsgal döwlet dilermisin? Terbiýe hududan maşlanýar, sallançakdan maşlanýar diýe ene mamalarymyz. Çağajyk düýsürwemez ýalaka baş ucuny çörek goýulýar. Onu güzden dillen gorasyn dagdan taýma, taýsa-da gaýma diýem dagdan agaç takylypdyr çağalar. Onun ýasyrjagynyň aşagyna çörek goýulyp durýar. Şu kökeje çörek de şonu düýsürwemesin ýasyrjagynyň aşagyna goýup. Şeýdip çağany huwalapdyrlar. Goroglylyk üçin diýip niýetläpdirler diýsegem ýernedir. Şonýa. Ene mamalarymyz, ata-babalarymyz näme irki döwürlerden bäri çağa dünýä iýnen hunundan başlap oňa süýgüsini ýeli mehrini seňdirip, sözüň hudunyň güýjüne daýanypdyrlar. Ene hudusynyň ýakymy çağanyň dünýäsine öz bolşuly täsir edipdir. Ene hudusy bilen huwalanan çağa edepli, ikramly, talaba laýyk, terbiýeli çağa bolupdyr. Terbiýäniň manysy bolsa, çağa öňden ikrar edilen ruh, ahlak, gymmatlyklary siňdirmekden ibaret. Ene mamalarymyzam häzirki döwürlerde de çağa huwalananna şol ruh siňdirmek üçin egerde sallançakda ýatan çağa oglanjyk bolsa, balam atyň ýaş bolsyn, münün atyň guş bolsyn, döwletli iş tutanda erenler ýollaş bolsyn diýip ýaxşy arzular edipdirler. Sebäbi oglan çağaçygyň edermen gerçek goç ýigit bolup ýetişmegini, arsgaly döwletli bolup her bir tutan işiniň hem oňaryp basarjyň bolmagyny isläpdirler. Egerde gaýys bäwejik bolsa, onuň iliniň işli bolmagyny näp aýlar gaýdym almaly, aýda dokar bir halysynyň kenary on marmagynyň hünäri diýip huwalapdyrlar. Ýem şu hudulary üstü bilen hem çağalary ak ýol arzu edipdirler. Sebäbi hudu enäniň ýüreginiň owazy, ýüreginiň töründen syzylyp çykýan söz bolup, ol çağa hem ýaxşy arzu edýär, hem dileg edýär, hem şoňa iň gowy arzularyny çağa hudunyň üstü bilen arzu edýärdi. Hemim çağaň edebi terbiýesi sallançakdan başlanýar diýilmesiniň sebäbi eneň aýdýan hudusynyňky sözleriň üstü bilen
enen kalbynyň owady bilen çağan gulagyny, aňyny, kalbyny guýulýan bolmaly. Şo sallançak bilen ene aralykda öz boluşly bir üýtgeşik täsin dünýä bar. Ol kerem keramata barabar diýip düşünýärse diýmek, sallançakdaky yatan çağa enen howdusynyň üstü bilen edep ekran terbiýe geçýän bolsa, onu ol ýerde bolup geçýän ahwal bihal däldir diýsegem ýalňyşmaz. Dogry aýtdyň, täze bolsan. Sebäbi çağa huwalanana ýaxşy arzular edilip, ýaxşy tilekler edilýärdi. Huwadan ganan çağa edip ikramly bolup ýetişen çağa hem her bir maşgalanyň hem üýojogyň, dogun garyndaşlarynyň hem buýtonjy bolup durýardy. Allan allan ada Quşlar gönzün puda Pudaqda qiyğıdıl gül Min balama sadağa Allan allan alviter Nar ağacına gül biter 3 yaşına yetmenke sayrap duruna dil biter Allan allan apayin üstüne mahmal yapayin Ağıdene ağayı nirelerden tapayın Allan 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 çok akar sular bulan çok 60 fasli ağayın yara şiiri tallanca Huwalanıp ulanan çağadan tütünü berk masgala emele gelipdir. Tütün berk masgaladan molta berk binýatly döwlet emele gelipdir. Sallançak masgalanyň tütünü bolup durýar. Sallançak öýde şol dünýä inen çağany huwalap ulaldyp şol masgalanyň geljek nesilini terbiýeleýän sallançak inäniň muqaddes bolşýar. Sallançak hem muqaddesdir. Sebäbi biziň dowamatymyz şu sallançakda dowam etip şunu ulalyp kemale gelip ýyle goşulýar. Öňkü döwürlerde sallançagy düýp bilen öýden aýyrmanyrlar. Sebäbi şonu gerek bolmadyk ýataýynda çağa ulalan soň bir aramay talynýar-da. Sallançakda ulanylmadyk wagtynda bir gapdalyny aýryp beýlik gapdalyna baglap, birikdirip goýupdyrlar. O şonu öýden hiç ýerek aýyrmaýan ekenler. Sallançak başga adama berilmeýärem. Şol öýüň iň muqaddes zatynyň bir hata aýlypdyr. Şonna sallançak şol ojagy dowamat dilek edip durýar diýilýän ýaxşy yrymlary bolupdyr. Ine şoň üçin hem Agöýüniň bir teriminden alaja ýöpüň beýleki tarapyna alyp birikdiripdirler-de goýup beripdirler. Inneki çağa şu dünýä inip şol maşgala gelýänçe. Ýa-da näkä halatlarda goňşuçylykda ýa dogan garyndaşlaryň arasynda birdenke umuman wajyp bolsa sen sallançaňy sorasalar onu qysga wagtlyk beripdir biziň enatalarymyz gadymiyetde. Ýöne basymjak şonu ýene-de ýygyna getirip ojagyny goýanyny gowy ekenler-de. Şeýle diýdik-de çağı terbiýesi üçin be sallançak gerek diýdik. Ýöne ýene bir tarapy bar. Indi şol öýde ýaş çağaly eji üçin ýa-da şol öýüň enesi ýa mamasy üçin şol öýe sallançak uly kömekçi bolupdyr. Şolar barada-da aýdyp geçdi. Çağa yatan soň rahatça ýatýar-da. Ýem şol işiň edip gelýänçe uğrak gitseň uğramy diňmese uýananak uqsundan. Eneneme öýüň işi bilenem ýetişmeli hemme zatyň çağaly bolsaň öýüň işlerine de ýetişmeli. Oň üçin özüniň ular azık gyýjagasy bolsa onu uğradyp
öwre diýerler, şon çağa gelýänçe jigiňi uwre diýip, şoň üçin gyýjagaşlanmadan jigilerini huwalamany ejelerinden öwrenýär. Mening jigim ýatypdyr, gül ýasyga batypdyr. Oýunlarman jigimi ýanza uka gidipdir. Huwa balasi ýanza uka gidipdir. Ahal sebitlerini umuman yüzülenip gördük uğra biz. Dörlü vilayetlerde dörlüçe görürün verýärler. Çağany neçe aýlykda ýa-da neçe günlükde sallançakda ýatyrýarlar. Çağany 20 gün çiğletinden çıkaryan da fehettilceğün atlıya sallançağa. Demek 20 günden Ha, 20 günden soň. Onun fin şon hakyllyca çağa yerde ýatýanam bolsa, egem fin şoňa fehetliğin sallançağa atýan, onun soň gerek bolany ýene atyp uğra berer ýalaky. Sallançağa gurnamyzda da fehetliğin gurnamaly bolýar. Sebäbi bul bir muhaddes zatda. Şoň üçin fehetliğin sallançağa atylyp çağany fehetliğinem sallançak taýýarlanýar. Şol çağany dünýä iňenden soň öýlerine getirenlerinden soň näme üçin bada-bad sallançakda ýatyrmady kalar? Çağa dünýä iňenine egem gowşajyk bolýar da ol bir tuýaljak çağa diýilýär da. Onu bedeni azyk berkeýänçe elinde göterilýär, yerde ýatyrylýar. Onun bedeni berkä boran soň öz jagasyny tutup gata borýar da çağa. Onun şoň üçin biraz gatan soň atdygyň çağı da. Sallançaň bir azajyk şey dip öwräňde bir ýelem bolýar da. Ýelginjigem. Onun has çağa gidijekkä, bäwejekkä ýanky 20 gün geçirenin gowy görýärler-de. Biraz özüni tutsun. Hawa. Şu ýelginne de üşäýmegen mümkin, egem şoň ýelgin bar da özüni. Türkmeniň şeýle bir durmuşyň synagyndan geçiren kämil tejribeleri bolupdyr da. Görýäňizmi şoň özüm ine türkmen dünýäsi bilen ilmiň ugruny baglanyşdyrýarlar. Täze boljan şu tallançagyň çağa şu ululun soğun peýdasynyň känligi şu tallançakda uwrelen çağa ululun soğun hiç ýeli başaýlanma, ýürek bulanma bolanok diýär şonu. Şoňa da ähmiýeti kän bolupdyr da. Ýene bir tarapy bar, ine çağa biraz ulolya elini ayağını gunnamoklukdan çıkarýaňa, şondan soň elini ayağını hereket edip sallançakda ýatan bolsa, egerde sallançagyň öwrelýän bady dursa, çağaň özü hereket edip sallançagyň badyny özüm gazanyp uğraýar. Çağa düşünüp başlaýar da sallançagyna. Ana şonu biziň kän alimlerimiz ýazypdyrlar ol hakynda. Türkmenlerde sport sallançakdan başlanýar diýip. Ine şu sallançakdan başlanýan ýeri şoň çağı sallançagyna özü bat berip uğraýan döwürleri egem bedeni sallançak bilen utgoşukly hereket edýärde berkä uğraýar. Şoň üçin siziň aýdyşyňyz ýaly hemä çağda başaýlanma boljak däl, sallançakda uygunlaşyp ulolan çağaň. Hemem sport bilen geljekde meşgullanmaga türkmen prezidentleri ukyply bolupdyrlar. Şondan aýdylýan bolmaly. Indi çağa ilkinji gezek sallançakda ýatyrylanna öz boluşly sallançak toýu emele gelipdir türkmen öýünde. Şolar nähilrek berjaý edilýär şu ahal sebitlerini. Sallançak näme? İlk gurnamyzda biz üýşüp gurnaýar. Oňa ilk bäwejik dünýä inmäkä biz ýatjak, düşük, görgünçik taýýarlaýar. Hemme gerekli zatlaryny, alaça ýüpüni, kilimini taýýarlaýar. Onun çağa näme? Ýanky aýdysmy diýär 20 gün bolan soň biz üýşýär çağajyklamy bilen näme tehetdilje onu. Ol bir toýýalyk da kiçiräjik toýýaly bolýar da. Onun şon şey dip gurnaýar özümiz aramyzda eneler bolup, gelinler bolup pişme bisirýär. Nahar bisirip öz araňda maskalaňda bir bellenilýän bir toýda olam. Ýa-da bolsa sallançak toýu diýilýär. Sallançak toýu olam. Ine ýaňy söhbetdeşlige başlamakak ine Gül Sultan Janjygymyzy sallançaga ýatyrmadan öň ünis berip oturdum bilelikde sallançagy öýüň töründen
qurduňyz, ýasadyňyz. Şu sallançagyň ine kilimi ine bu arasyna goýulýan agajam elbetde gadym agaçdygy görünýär. Ine bu ak-gara renklerden işilen alajasam bir näçe wagt üstünden geçiripdir. Yorgonjygy, düşejigi, ýassygy, gurnama işleri bilen bedelipdir. Ine ýaňy şu bäwejik gelýänçe taýýarlyk işlerine sallançak ýasamaklikda ogul gözeleni agtyjaklaryň arasyny şol alajany öýde öýerdi. Agtyjaklarymyz görsün olaram, öwrensinler diýip alaja işýän pursatyny biz özümiz hem şaýat bolduk. Hemem şu döwrüň öwüşgünini bermek maksat bilen diýjek bolýanym, sallançagyň her bir bölegi durly ýyllara degişli ine şu görýän sallançaňyň şey debem nesillere miras goýulýar şu işleň özi. Ine Mehriban arkadagymyz ene taqdim muqaddeslige taqdim atly kitabyny ene hakynda, sallançak hakynda, huwdu hakynda, ojak maşgala barasynda, perzent hakynda dünýä nusgalyk şeýle bir gyzyla gaplaýmaly muqaddes parasatly jümleleri ýazyp bize adamzada miras berdi. Arkadagymyzyň şol setirlerine de ýüzlenip geçäýsek. Gahrman arkadagymyz ene taqdim muqaddeslige taqdimatly ajaýyp kitabyna dünýäde en kämil döredilen eser hem ene huwdusydyr. Sebäbi onda ýürek arzulary ýaşaýar. Yüreğini goýup döredilen sungat eseri bolsa, nusgalyk eseri öwrülýär diýip inäniň huwdusynyň şeýle muqaddes zatlaryny ellek geçýär. Sebäbi inäniň beýikligi, ene bilen çağanyň, sallançagyň, huwdunyň şeýle bir-birine aýrylşmaz baglanşykylygyny Mehriban arkadagymyz öz kitabyna ellek geçýär. Sallançak öýüň sütüni hasap edilipdir. Sebäbi çağa dünýä inmäkä çağa niyetlenip taýýarlyk görülýär-de. Bäbek dünýä inenne öýde ul toý tutulýar, pişme biserilip, sallançak güpler taýýarlanyp, ýorgun düşekler taýýarlanyp, çağanyň geljegine şeýle uly mehir bilen ine ataň, daş töwereg dogan gardaşlary bilen üýşüşip, begensip şoňa uly höwes bilen garaşylýar-da. Şu taýda bir goşuk ýetirlerini aýdyp geçäýin. Ine balasyny söýüp piňlener, huwdusynyň sady teher ýanglanar, elemi uqlatýan şerň owada maýyl bolup aý demine diňlener diýdi. Sebäbi şol huwdusyny esdiýän çağa huwalanyny şeýle bir hemme adama, daş töweregine adamlara da bir özüniň ýeterlik täsirini ýitirýän bolmaly. Allah'an Allah'an adaga Kuşlaram konsun pudaga Pudaktaki akkuşlar öz balama sadaga Huwa hu menin qidam ayali ayda dokar bir hali hali senin kenari on barmağının hünera huwa hu il bokcam deryadan geçen bokcam deryanın o noktası balamın galam kaşı huwa hu. Şu wagt agtyjaňyz näçe aýlyk? 2 aýlyk. Tügeleme ýaş uzynça bolsun. Şeýle Gülsortan da kıtsıňyz adyna da eýe bolsun. Sag bolun, taňryýar kapyl. Durly ýerlerde bolamyzda asl sallançaň ýanyna gelende şonu hükman aýdasyň gelýär. Edip adamlar öňkü gepleşiklenmede de biz şonu aýtdyk, şu ýerde ýene de belläk geçesimiz gelýär.
Türkmen halky öz perzendiniň aladasyny ol dünýä iňmezden ozal edip başlapdyr. Ini dünýä iňen perzent sallançaga salnandan soň şu sallançagy şeýdip ýasamaklygyň özi perzenni yerden ýokary gallyrmak bilen baglanşykly diýip aýdypdyrlar da. Bu diýildigem ine 7 günne yerden gallym diýermiş çaga diýip käbir ýerlerde aýdýarlar da. Şoň üçin şoňa eýerip gürlesek käbir ýerlerde çagajyklary bäbekleri 7 günden soňam sallançaga salypdyrlar diýip ine enelenme gurrun berýärler. Onuň eni ataň öz perzendiniň aladylary bilen çağan geljegi bilen baglanşdyrýan ekenler. Diýmek çagajyk sallançaga yerden gallyrlyp salınyan bolsa, yatırılyan bolsa, eni ata perzendini ayağa gallyrmak, olary ugur ýol görkezmek, kär hünär saýlap bermek, olar üçin ojak gurmak, olary maşgal etmek bilen baglanşykly aladylyň hemmesi ine yer bilen sallançak aralygynaky maksatlardan ibarat diýip ine düşündirýärler de biziň garry enelenme, atalanma şol zatlary. Men gaty begen otýaryn täze bolsan şoňa. Şu mamamyň şeýle ahlat bilen isläpden şoň näçe ýyllap bugün küne mamamyň ada walla şoňa begen otýaryn biz şu milliliklerimiň açylýanyna begen Türkmen halkynyň milli mirasyny dünýä ýaymakda, Türkmen halkynyň milli lider gahrman arka dagymyda Peter ýolunu münasip dowam etdirýän arka dag gahrman herdarymyda biz tüýs ýürekden, ene ýüregimizden sag bolsun aýdýar. Sebäbi biziň inçeme milliliklerimiň UNESCO-nyň adam-zatyň maddi däl mirasynyň görnükli sanawyny girdilmegi, hem sallançak ýasamak täpleriniň hem de Hudynyň UNESCO-nyň adam-zatyň maddi däl mirasynyň sanawyny girdilmegi hakdaky alınıp barlayan işlerin röwaç bolmagyny tüýs ýürekden arzu etýärin. Türkmen halkynyň milli lider gahrman arka dagymyzyň hormatly prezidentimiz arka dagy gahrman herdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürleri uzak, bilent başlar aman bolsun. Her bir döwletli tutumly işleriniň dowamatynyň dowam bolmagyny, asmanymyzyň arasynda ýurdumyzyň parahat bolmagyny, her bir öýlerde eni hudylarynyň, çaga gülküleriniň, sallançak baglarynyň urulup durmagyny tüýs ýürekden arzu etýän. Sag bolun, arzularyňyz hasyl bolsun. Ine mehriban adamlar ak gyňaşly eneň sallançak bagyny çekip perzendini üwräp oturan görnüşiň özi adamy şeýle bagtyar edýär. Durmuşa hüwüslendirýär. Türkmeniň dünýäsiniň nineňse gözelligini, Türkmen öz dünýäsini tebigat bilen saatlaşykly nineňse baýlaşdyryp ýaşap bilendigini şonu aňyňdan, kalbyňdan geçirip şu pursaty synlaýan adam özüni ýene bir gezek ýankaýdyşym ýaly bagatly duýýar. Goý adamlar bagtyar edýän, bagatly edýän şeýle pursatlar, şeýle wakalar, şeýle ýaşalýan ömürler müdümi bolsun Türkmeniň dünýäsinde. Size de köp sag bolun, ömrüňiz uzak bolsun. Ine bir de gepleşigimiziň dowamyny sallançak kiliminiň 11 perzenli hudyläp, üwräp, ulalyp anhaýnem 12-nji çağan şu sallançak kiliminiň üstüne üwrelip oturmak hakynda aýdan gurrunňyz bize şeýle uly täsir etdi. Goýun bu sallançak geljekde ýene de Türkmeniň nicemi ogul perzentlerini terbiýelemäge goşsun. Nicemi ömürleri ömür berip, nicemi ykballary bagatly edip üwreýänligini biz hiç wagt ýadymyzdan çykarmalýar. Köp sag bolun. Şu sallançak bagyny çekýän eneň arzularynyň hem hasyl boljagyny biz inanýar. Arzularyňyz hasyl bolsun, dilekleriňiz gowuşsun ene. Allan allan aýlançak, akar sular durlançak, alty ganat ağylyň ilsigidir sallançak. Huwa balam huwa hu, meniň balam ýatypdyr, gül ýasyga batypdyr. Oýur maňa balamy, ýança uka gidipdir. Huwa balam
Köyünüp bistim yanım sen, toydu tumur bağım sen, günü gülistanım sen. Huwa balam huwa hu, mening balam atlanar, atlari hayvatlanar. Gül yüzüne güneşte, ovalar bulutlanar. Huwa balam huwa hu, aylar gıydım ayali, ayda dokar bir hali, halihinin kenari, on marmanın hüneri. Huwa balam huwa hu, mening gıydım otursun, eline yüzütürsün. Akça keçen üstüne, kaymağa yap otursun. Huwa balam huwa hu. Oğul gözelene biraz söhbetimizde siz bilen dowam etsek. Sallançaga serediyen, ünüsferiyen sanalygyca zatlardan ibarat inhe. İki tarapına goýulýan agacı ba. Ine alaca yüpi kilimi hemen bağından ibarat. Ine şu çağan yatyan aralığı var sallançagyň şu giňişligi çağ üçin döredilýän. Şol iki tarapyna berkidilýän agaç bilen şoň üstü bilen döredilýärdi. Ine şol giňligi näme çağırışdan ibarat bolmaly kaşol? Sallançak ağaçları iki yana giňlik üçin edilýär, ama yüplen aratyny açylyp durmak üçin. Şoň üçin agacy bolmanda iki karşıdan goýraçyk edip alaýmaly. Üýdüňe gerek bolsa köpeldi ben bolýar, şonu kiçildi ben bolýar arada. Ha, islesen giňellik gidermeli mi? Da. Onu dağdan ağaçy bolsa näme dağdan ağaçdan etdiňe hemme zata gowy bolýar. Gorokdanam gözlenilýänem hemme zatdanam. Dağdan ağaç bolmaýan ýerine ağaç bilen çyk. Beýlek ağaçlardan edäýmeli. Ha, iki karşı goýrakdan etmeli bolýar şonu. Şeýlemi? Ine görýäňizmi şu adatda agaç bolsa-da şonu atalarymyz ýüzüne renkler bilen nusxalar, nagışlar çekip inhe şeýdip saatlaşdyrypdyr da. Şonu tahtadan edilen ağaçlaryň ýüzüne ýatyrja bolýar-da ýüzi. Şonu ugotonlamak üçin agaçyň ýüzi görünüp durmadyny ýüzüne renk çalynyp edilen nagışlaryna nagışlar goýarlar da. Hawa. Häzirki wagtda agaçdan ýa-da demirden häzirki zaman sallançaklary ýasalýar. Ol sallançaklar ne isledigiňçe giňellik gidibermeli. Ekiz çağalarym dünýä iňe. Onuň ekiz çağalar üçin arabalar bar. Ekiz çağajyklar üçin häzirki zaman sallançaklar bar. Ozallar şu gadymyetde eger ekiz çağa dünýä iňse maşgalada olur näetdik häzir şu. Ekiz çağa dünýäde iňse şu öňke üýden ýatalan sallançaklar ýa-da arasyna eden agacymyz bar. Ha, diňe şu agacyň üstü bilen onda. Agacyň üstü bilen şu ýüpde iki ýandan çekdirilen. Giňeldik gidibermeli mi? Giňeldip ikidinem talaýmaly. 5-6 aý bolýança şonda ýerleşýärler şolar. Çağalar 5-6 aýlyk bolýança. Ondan soň öýlerini aýra sallançak etdiň ýa ýerde ýatyrmagyny öwretdiň. Şu 5-6 aý içinde talsaň bolýar şonu. Onuň yatyranlaryna näme helrak yatyrylýar kaşolar? Yatyrda ikijiginen bir ýan ýüde bakdyryp çyk araçyklaryny öýde başlagallaryna herden öýde ýorgan çaçygyny dolap aýratynça yatyraýmaly. Eger olar gunnogly bolsa, onu käе wagt olar garşydaşam ýatyrýan ekenler. Garşylyklam ýatyrdan bolýar. Biri elbetde ulolandan bir açyk göwre tarapdan ýatyrak bolýar-da. Şoň üçin ikide ýerleşmese biriniň kelletini beýlek, biriniň kelletini eýlek edip goýaýanda da bolýar. Şu zatlar hakykatdan hem durmuşda bolan zatlar. Atalarymyz, enelerimiz öz perzentleri üçin başardygyndan rahat mümkinçiligi gazanyp beripdirler. Öz nesli üçin şoň aladasyny edipdir. Ine sallançagyň ady
sallamak sözünden gelip çıkıptır. Hawa, olam sallançağın emele gelmeginin hem ilkinci anlatmalary, pikirleri ine şeýle dören bolmaly. Ene öz perzendini gujagyny iki tarapa aranyp, ýanky çağa hiňlenmek arkaly howduları aýdypdyrlar. Diýmek, çağa üçin rahat bir ıranyan sallanan görnüşünde injamy döretmek wajyp bolupdyr. Ine şoň üçin hem sallançagy döredipdir. Başgaça da enelerimiz şol pursatlar gazanyp berip bilipdir çağatyna. Ine şolar barada da kelam agad. Bir yerikde ýan ýagdaýynda tallançak ýok görne çağalary tallançak öküne aýaňy uzatyp üstüne ýatjak aýaňy iki ýana arap çaqyrgyllatýan bol çağa himme uqa gidip berýär. Mehriban arkadaşymyň eserlerine bar ene taqdim mukaddeslige taqdimatly kitabyny Hudin ilkinji eserdigi hakyna aýdylýar. Olam eneň kalbyndan yaradylan, döredilen diýmek olar mukaddeslerler diýýär. Mehriban arkadaşymyz. Ene şol Huda aýtmaklyk üçin hereketini ene sazlaşdyrypdyr da ıranypdyr. İki tarapa şeýdip sallançaga tarap bizim ene atalamazda pikir emele gelipdir. Sizin elle işiniz ýaly näme bir mehmançylyga gidende ol öýde ýaşçaga ýok bolsa ýa-da sallançaklary ýok bolsa bada-bad aýagyny alyp öwre beripdirler iki tarapa. Tallançak keber ýatyrmak üçin näleşip ine küýmekçi hükümine dorlanypdyr ýemişeler. Şu tallançaga atanyňdan soň aýaklaryny orap çalaja ırgyllap durur ýaly edip aýagy bilen hereket edipdirler. Eden işlerini haýty bir es boldan, iňisi boldan ýa ýepegir mehemmeti alaja dokadalar. Gapdalyndan ýöne oturup öwremendirler-de şon türkmen ineleri ýem şo ählisini birden etjek. Edip oturda hem çağatyny urýa, hem işini etýär, hem öýüniň işini etmeli aralygyna. Hawa. Türkmen enesiniň, türkmen gelininiň ukyplylygyny, başarjanlygyny görkezýär. Şol bolup geçýänine ýanky aýdýan wakalaňyz bar. Şoň hemmeti zenanyň gaýratlygyny görkezýän zatlar. Türkmen gelinleriň eliniň işçiligini görkezýärler. İşeň ýerdiklerini şol ýenan masgalanyň ýöretmeligini, şo öýüň işine hemme zat gerek bolandan şonu çağatyna ýetipdir, hem işini etmäge ýetipdir, ähli işlerini şo inen öýdetipdir. Çağa biraz ularyp başlanna, onu hugduleýän eneň ýadyny özünden ulusynyň sesini gaýtalamaga da çalışýan pursatlary bolýar. Şolara biraz ýatlaýalyň, gözeňize getirip görüň. O çağa uğrelenine iyem inetinin fiyetini 40 çiğleden çıkman kabı çağalar bilye diyede. Yeceti kakada kim iyem sonu yüzünden fiyetinden tanıya. Hudulenene de ine hudisi bilen başka adam hudulesi sonu duyan eken. Ýa-da çağaň özem saňa düşündirýär. Düşünüp başlansaň, sen huda aýtmagy goýsaň, oň özü bir hel ýakymlyja owaz edip, meni hudule diýen ýaly şeýle bir çağalyň dünýäsine öýdi. Hawa. İlçaga malat, kelletine ilak beýlek neme edip garad. Düşündirýär şonu çağaň öýdi. Hudyny küýseýänligini düşündirýär-de, öwrelmegini isleýänligini saňa ene düşündirip bilýär çağaň öýdem. Tallançaklaň bady ýatmasyn, ilmidama öwrelip dursun. Mehriban arkadaşymyň arkadaşly ýerdarymyň küýüne gadymdan gelýän depde sorma ýüze çykaryp dünýäde ýaýmaga berýän mümkinçilikler üçin ene ýüregimden sag bolsun aýtýan. O ýolan ilmidama jan sag bolsun, bilent başlar aman bolsun. Şeýle bolsun. Köp sag bolun beren görüňleriňize, ömürleriňiz uzak bolsun, agtyk, çowluk, ýugluk, gowluklaryňyzdan kän bolsun. Menincim gülyali, sayrayan bilbilyali, oyun minen pasağa, paricecik gülyali, hova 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 hova. Biz gepleşigimizi dowam edýär. Ine biziň söhbetdeşimiz Ahal welaýatynyň Gökdepe etrafyndan medeniýet işgäri Awadan Gözel Bayramowa. Ine aslında halkyň döreden eserlerini degişli howdular. Çağa sallançagyny ýasamak, howdy ýerine ýetirmek ine şu aralykda giden uly bir ýaşaýyş bar.
hem sunugot eseri bar. Ine şu wagt sizin libaslaryňyzyň özi halkyň kalbynyň beýanyny bize görkezýär. Türkmen öz dünýäsini, öz libasyny, öz ýaşaýyşyny ýa-da çekýän zähmetindäki gurallaryny, emele getirýän eserlerini, ulanýan serişdelerini, şolaryň hemmesini Türkmeniň öz dünýäsine mahsuslykda gazanyp bilipdir. Hem Türkmeniň halk dürüjülük eserlerini biz bilýär, läleler, munjygatlar, howdular, gazallar, kuştepdiler. Bular Türkmeniň öz döreden eserleri. Kalbynyň döreden eserleri. Ol ilmi esasda däl, milli esasda, durmuşy esasda ýüze çykan hakykatlar bolupdyr. Ine biz şu sallançak bagyny çekip Awa Gül Sultanjany öwreýän wagtyňyz gelin biraz halkyň döreden eserlerine ýüzleneliň. Men ilki bilen Gahrman Arkadagymyň türkmen halkyna peşkeş beren, ýiti nazaryndan Peýgamberden kemala gelen ine taqdim muqaddeslige taqdim atly kitabyndan başlasym gelýär. Gahrman Arkadagymyz şol kitabyny inäniň muqaddesligi, inäniň mehribanlygy, onuň öz balasyna bolan bir mehirligi, bir howdus sorsyna şeýle bir ajaýyp fikrler bilen beýan edipdir. Gahrman Arkadagymyz howdynyň üstü bilen çağanyň aňyny ornaýan mehribanlyk, onuň kinwanja ýüregindäki ýagşylygyň inni şinelemeli dänetdir diýip şeýle bir ajaýyp sözler bilen beýan etýär. Dünyada en kamil döredilen eser eni hudettir diýip aýtýar. Sebäbi hududa inäniň ýürek arzulary ýaşaýar diýip aýtýar. Ýaňy dünýä inip näşler ýal tallançakda ýatan çağı ilki bilen öz eni dilini eni hudusynyň üstü bilen eşitýändir diýip aýtýar. Şol kitab okanyňda özüň türkmeniň bir enesidiňe şeýle-de öz balaňy hudulap bir söýüp ýaşaýanyňa diýsen gowanýan hem buýsanýan da. Türkmeniň öňden gelýän däp desturlaryny, edim alymlaryny, bir muqaddes bir ýörelgelerimizi dowam etdirmek biz inelen her birimiziň bir muqaddes borçymyz bolup durýar. Geçmişi bolmadygyň, geljegi bolmady şeýle gadymy ýol ýörelgelerimizi dowam etdirmeklik biziň her birimiz üçin bir parzdyr. Türkmeniň her bir ojagyna şular ýaly bir sallançaklar gurulýar. Türkmen halky gelinedinden de bir ýaxşy dilegler etýärdi. Ilki bilen bismillah diýip gelin aýagyny öýe atandan şo ýerde kindirik ýadalyp geliniň elini şo ýaga batyrlýar, onuň una batyrlýar. Aşyňa ýa aşyňa, döwlet gontun başyňa, bedene kimin ýorgalap, hydyr gelsin gaşyňa. Aşyň için derletin, size döwlet ornasyn, size gelen dert bela dağı daşa ýaýrasyn diýip, şular ýaly ýaxşy niýetler, ýaxşy arzuwlar edilip geliniň elini kendirikdäki uwuny ýaga batyrlýar. Ondan soňra täze gelen geliniň gujagyna bir bäbekli gelin bolsun, yrsaly döwletli gelin bolsun, ösüp örňäp köpelsin diýip gujagyna bäbecik berýärler. Şular ýaly bolsun diýip ýaxşy yrm edýär. Ene şular ýaly biziň öňden gelýän däp desturlarymyzy, biziň ene mamalarymyzdan şol küneçen ýetip gelenler. Bizim şolar ýaly däp desturlary durmuşymyzda da ulanýar şeýle-de bir folklorlaryň bilenem halk köpçüligine ýetirip durýar. Halk köpçüligine ýetirýäňiz dogry aýdýaňyz. Hem durmuşymyzda bir jaý edýär, hem geljekki nesiller şu döwrüň taryhyny öwrenenlerini geljek üçin gymmatly bir miras bolsun diýip halk dürüjülük eserlerini siňdirýäňiz şu zatlary. Dogry bilýäňiz täze bolan. Ha şu türkmen halky ulug alannada şeýle bir ýaxşy dilegler etýär, ýaxşy arzuwlar etýär. Toýly ulug bolsun, ırsgally ulug bolsun, bäbek getirýän ulug bolsun diýip şular ýaly bir ýaxşy arzuwlar edilýär. Durmuşyny dowamatsız, perzentsiz hiç ýyl gözüňe getirip bilmeýändir türkmen. Diňe türkmen däl şu barlyk şu adamzat tutuş jemgyýetiň ykbaly gönlüň nesil dowamaty bilen baýdyr hem bardyr. Ýani gurrunmyzyň başyna hudulerdäki setirler, sözler, arzuwlar barada diýip bir başlanygy şoýupdyk. Ene öz perzendini, hudulärni diňe onuň bir görünýän owodan keşfine, mäherleje ýüzüne, bolan söýgüne
sevgisini wasp etmek bilen ýa-da diňe çağan ödüne arzu etmek bilen baglanşykly sözlerden ibaret bolmandyr eneň hudusy. Ol tutuş şol öýüň agzalarynyň hem ykbaly bilen baglanşykly bir näçe hudulary ene sözlerini aýtmak bilen çağasyna gurrun beripdir. Şolar barada da bir kagda aýdyp geçsek. Ine enha öz bağlasynyň bir öz kakasy bir daş ýollary sapara gidennede şolar ýalak bir sagaman gidip sagaman gelsinip öz hudusyna goşupdyr. Mundan başga näme? Hally kolonnada gyçaga bolsa oňa bir ulanandan eli işli bolmagyny arzu edipdir. Ine öz hudusynyň üstü bilen şu öz maşgalasynyň bir bagtly bolmagyny, işleriniň ruwaç bolmagyny hudynyň üstü bilen ýürek arzularyna geçiripdir. Hawa. Şonu sallançakdaky prezent bilen sır alışypdyr ene. Sırdaş bolýar ene şonu. Öz prezentini geljekki öz kalybynyň arzularyna gurrun berýär ene şonu öz prezentine diýmek. Hudy ol köp taraplaýyn. Diňe şol sallançakdaky çağa edilýän arzular bilen bagly däli. Diňe öz maşgalaň bilenem däl ol. Hudyň maksadyny ene yerine ýetirenni onu has giňellipdir. Onu goňşy golan bilen, iyli gün bilen, tutuş obosy bilen, parahatlyk bilen, rahatlyk bilen baglap ene öz perzendine gurrun berýär hudularyny. Köp taraplaýynlygyny aýdyp geçsek ene yerine düşer hasap edýänne. Ine öz bağlasyn hudulerini bir tebigat bilen sarlanşdyrypdyr. Gülgülälekli meýdanlary, ýa bir akar suwlary, şeýle-de tebigatyň ösümliklerini, gözelliklerini öz hudusynyň üstü bilen beýan edipdir. Ağaç bakar, arasından su akar. Oqysandan oýansa balam ýylgyryp bakar. Huwa ho ýa bolmasa gyçagalaryny ine huduläne ýa bolmasa bir eline alanna söýenne öz balasyny aýlar gydym aýaly aýda dokar bir haly halysynyň kenary 10 barmagynyň hünäri diýem şular ýaly aýtgylaram aýdypdyrlar. Hudulerde gaýtalanýan sözler bar. Huwa hu Allan Allan ýa-da Alley Alley. Ine şular durly ýerlerde durluça alınýar. Ine şu ahal sebitlerini şol gaýtalanýan, söýülenip aýdylýan haýsy söz köp ulanylýar. Esasan ahal sebitlerini aýdylany Allan Allan, huwa hu şu sözler köp aýdylýar. Esasan hem şu Allan Allan al biter, naragaca gül biter, 3 ýaşyna ýetmäke saýrap duran dil biter diýip şolar ýalak sözler bilen aýdylýar, aýdylanlar şu başy esasan hem ahal sebitlerini Allan Allan diýip başlanýar. Sallançak bilen hyzmatdaşlykda ene ýa-da şol öýüň islenlik agdalary sallançagy çekenlerine bagyny, öwrenlerini käbir türkmeniň oňlamaýan zatlarym bolupdyr. Ýa-da mysal üçin ine şolardan eger sallançakda bäwejik ýok wagty oň hiç ýeli ırınmadılıgını isläpdir. Ine şular ýaly başga da nähili bir türkmeniň öz durmuşyna sallançak bilen baglanşykly oňlamaýan zatlar bollukka. Ine şolaryň ýene biri ne çağa sallançakdan düşürilen wagty sallançagyň bagyny boş sallançagyň içine oklamaklygy türkmen halky gat halamanlar. Hawa. Bolmanna şu esasy tütüni bar. Alawag ýüpi. Şoňa dolap goýanny gowurupdyr ýöne boş sallançagyň içine ýygnap üýşürip atmandyr. Onun şu sallançagymyz çekilip dursun, öwrelip dursun diýip sallançak bagyny belki de şoň üçin türkmen boş sallançaga atmakly gowurmedik bolmalylar. Hawa. Çağany sallançakdan düşüreňde şu çağanyň sallançagynyň içine üstüne ýapýan ýorgançygy ýapyp goýulýar. Onu yerini boş koyulmaya, açık koyulmaya. Şolar ýalagymyr depdesur bar, öňden gelýän bir ırymlaň miri bar da. Egerde öýde şol öýüň çağajyklary kän bolsa, olaram näme? Eger sallançakda bäwek ýatmadyk wagtyny çağajyklary algaşlap oýnap ýören bolsalar gelip eýlek beýlek geçilenni
sallançaga degenne ol ıranýa da ol isleseň islemeseň çağalar oýnap ýörke. Onuň şolar ýaly ýagdaýda beýleki çağajyklanmış şony olar bilen okda sebäbi has gizijek bolan soň üwreýmesinler birden nip ät ýaşlygy ellen bermen eni şo sallançaň içine nemedir bir zat atyk goýanyny gowy Siziň aýdyşyňyz ýaly ýaha gurjajyklary oýna başlaryna atyk goýupdyr sallançaň içine ýa-da şol üstüne ýapýan düşejigini epläp içine goýanyny kim görmeýänler-de enelerimiz. Türkmeniň öňden gelýän däp desturlaryny, edim gylymlaryny, biziň milliligimizi, milli medeniýetimiz sungatymyzy dünýä ýüzüne ýaýmaga uly iteri berýän türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arka dağymyza, arka dağyl gahrman terdarymyza ine ýöregimden köp sag bolsunlar aýtýan. Çağa sallançagyny ýasamak, hüwdi ýerine ýetirmek däplerini UNESCO-nyň maddi däl meden mirasynyň görnükli sanawyna girmek baradaky alnyp barýar işlerem ugurna bolsun şeýle işler ilerletmekde giň mümkinçilikler döredip berýän gahrman arka dağymyzyň, arka dağly gahrman terdarymyzyň janlar sag bolsun, ömürler uzak bolsun, mertebeler belent bolsun, il ýurt bähwetli, umumy adamzat ähmiýetli tutýan tutumly işleri elmidama ruwaj alsyn. Günleriň güni çoğlydyr. Eneli günleriň başy dik ýaly, owal ahir enelere baglydyr. Watanyň ykbaly, iliň ykbaly. Aslyny eneden başlanýar watan. Hüwdisinden, lälesinden başlanýar. Derkar bolsa, ýurt derdine baş egen, ak süýt beren balasyndan başlanýar. Sağ olun. Ine Mehriban Arkadağımız kitabında şeýle belleýär. Eni beýik, ata beýik, eni beýik, watan beýik, eni beýik, perzent beýik, eni beýik, döwür beýik, eni beýik, dağlar beýik, eni beýik, dünýä beýik diýip belleýär. Eni beýgel diýen döwür bilen enelerimiz beýgelýär. Ine şeýle döwrem biziň döwrümizdir. Eneleri beýgel diýen döwrü amal eden bolsa biziň Mehriban Arkadağymyz, arkadagly gahrman serdarymyzdyr. Köp sag bolun beren gurrunlaryňyza. Mehriban adamlar, inha gepleşigimize berilen wagtdan tamamlanyp barýar. Bugün biziň gepleşigimiziň ilkinji minutlaryndan tä soňuna çenli inha 3 aýryjak bolup barýan Gülsoltan jigimiz biz bilen bilelikde boldy. Gepleşigimiziň dowamyna aýdylan hüwdiler, eni, perzent, sallançak, maşgaly, mukaddeslik hakyndaky söhbetlerimiz megerem Gülsoltan jigimize yaran bolmaly. Olun he rahat uklap hem hüwdi dinledi, hem söhbetleri dinledi. Biz Gülsoltan jigimize uzak ömür arzu edýär. Täze taryhy döwrümizin iň bagatly perzenti bolup ýetişmeklik nesip etsin. Ediz adamlar, Türkmenistan UNESCO diýardan ýaýran ýollar atly gepleşigimiziň bu gezekki sanyna geljekde çağa sallançagyny ýasamak hem de hüwdi ýerine ýetirmek diýipleriniň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl medeni mirasynyň sanawyny girdilmegi barasyndaky giň döwletli hem maksatlaýyn işleriň alınıp barlyşy barada söhbet etdik, size ýetirdik. Biz gepleşigimiziň bu gezekki sanyny Ahal welaýatynyň Gökdepe etrawynyň Bawaryp owasyna bolup belelikde taýýarladyk. Mehriban adamlar, arkadagymyz şeýle diýär, eneýäniň kalby watandyr diýär. Diýmek, enelerimizin kalbyna biziň hemmämiziň ornumuz bar. Enelerimiz uzak ýaşasynlar. Enelerimizin kalby parahat bolup, ene ýerimiz rahat bolsun. Ojaklarymyz döwletli, sallançaklarymyz perzentli bolsun. Sallançaklarymyzyň bady, çağa gülkülerimiziň, ene hüwdilerimiziň obada yatmasın. Mehriban adamlar, bize tarihi kımmatlıklarımızı, ata-babalarımızın, enelerimizin bize miras koyan kımmatlıklarını çoğur öğrenip,
Olar barada diňe türkmen halkymyda dälle dünýä ýaýmaklyga giň mümkinçilikler dörediýän milli liderimiz Mehriban Arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan ähli tutumly işleri elmydama rowaj alsyn, ojaklaryňyzy sallançaklar öwrelip dursun.